Saňa diýýän. Näme-aý, näme Haw, ýüre, oňar etsene sübsäňi. Häý, ýokmasy adam ekeniň bu. Boraýjagyň-a bilýän welin. Ýoldaşlar, hanymlar we jenaplar, biz auksionymyzy dowam etdirýäs. Siziň öňüňizde dabarasy dünýä dolan ahal-teke atlary. Hawa, hawa, iň ýyndam, iň gözel atlary siz diňe şu ýerden satyn alyp bilersiňiz. Bu atlaryň ýekeje aýby olam diňe uçup bilenok. O, jenap Lindseý! Baý-ba, jenap Morbos, men sizi Aşgabatda görenime örän şat. At tanaýan adamlar özüňize belli. Ýoldaşlar, hanumlar we jenaplar, bu atlara pugta serediň. Bu atlary gowuja synlaň. Bu atlar bütinsoýuz hem dünýä rekordlaryny uran atlaryň neslinden. Bu atlar Aşgabat, Moskwa taryhy at çapyşygyna gatnaşan atlaryň neslinden. Bu atlar satylmaly däldi, ýok, ýok, asla satylmaly däldi, auksiona tötänden düşdi. Bu atyň ady Gammar. Tomaşa ediň. Bu atyň deslapky bahasy 20 müň dollar. Bä. 20 müň dollar. Özem altyn pulduraý. Bir. 20 müň dollar. Jenap Şeýh Ahmet 25 müň dollar berýär. Don Fernando, Meksikada bu atlara näçe tölenjegini özüňiz gowy bilýänsiňiz. Jenaplar, hemmäňiz birden galdyrmaň. Jenap Smit, süýtli geçjek bolmaň. Iňlis wekili 26 müňe çykdy, 26 müň, bir, 26 müň, iki. Ýer-ow, sen bir işlemäge geldiňmi? Jenaplar. Ýa-da marožnyý iýmäge? Bu at Rimdäki Olimpiýa Ýok oýunlarynda edeliňdäkini. altyn medala mynasyp bolan atlaryň tohumyndandyr. Bu atlar özleriniň owadanlygy, güýçli joşgunlylygy, çydamlylygy, ýeňil hereketleriniň enaýylygy, oňat häsiýetliligi mynasybetli sport aty höküminde dünýäde şöhratdan peýdalanýar. Berekella! Ha, salam ogullar. Ýeri gardaş, bi okuwlar niçik? Ha, praktika dagy geçýämi? O seň işiň däl. Aýby ýok, aýby ýok. Işiň hiç erbedi bolmaz. Bolýa-laý. Haý Alty! Gel bärik! Saňa gyssagly telegram geldi. Hanymlar we jenaplar, jenap Orfos 30 müňe çykdy. 30 müň dollar, bir! 30 müň dollar, iki! Bo-how, Altyhan, eliň dagyň geljip dur-aý. Hä, Dilber diýýän-ä. Indi oňa bir höwrüm-höwrümjigem öwredäýseň-ä. Alty nädýäň? Heý, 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 heý! Ýeri dur bakaly. Eliňe gül ýaly hünär berdim. Ähli gazetlerde suratyňy çekerdiler, meşhur sagymçy borduň. A sen bolsa ynha bi okuw diýdiň-de gitdiň. Kitaby tüwsä çalşypsyň. Eger daýzama sakgal çykan bolsa, ol meň daýym bordy. Gelse görüň adamlar, suw gitdi, suw! Bolşuň nähili-aý? Pagtam suw basar. Çubukla. Bärik. Ine. Şu ýerigine. Oklaber, oklaber. Bäräk. Mergen! Sil getir, sil! Çaltrak, çaltrak! O ýatan ýanynam getir. Özüňem geç beýläk. Bäräk. Geç. Beýleden suw agdy ýene. Olaram häzir. Zapas tigiriňi al. Ýene bir çilim ber. Özüň alaý. Kabinadadyr. Öňünden sowluň! Öňünden sowluň! Barýandyr! Barýandyr! Näme? Gürrüň ýok. Gelin ber. Gelin ber. O kelläňi aýyrsana. Tigir dykyn etýär. Şlýapaňy maňa ber. Äý, şlýapa bilen işiň bolmasyn. Azajyk gaýrat et. Howzy gamyş okla. Hany ýüzüňi sow. Ýüzüňi sow. Tirseňi çek. Tigir goýberýär. Gumdur. Bolýar. Bärräk. Bärräk, ony bärik. Alty, saňa öýde garaşýarlar ahyryn. Mergen, bolaýsana dost, gideliň-le! Ho-how! Gel bir dilim garpyz iýeli-le! Ýüregi sowadaryn ahyry! Şu garpyzy taşlab-a dünýäni sil alsa-da gozganjak däl. Stansa gidibersin. Heý, heý, Alty, Alty! Alty! Sakla diýýän-eý saňa maşyn! Sakla! Dursana! Oý, huligan, ogry! Ahaý, bidöwlet! Näme işläp ýörsüň? Saňa öýde garaşýarlar ahyry! Aşagrak sürsene how! Gaýrat et! Gaýrat bolmaý gaýrat galmady asyl asyl bolup golum sogruldy diýä! Bak! Kolhozyň maşynyny ogurlaberseň ýüzüňden-ä sypalmasa gerek. Aý, Mergen! Aý, aý, aý! Waý, kakam jan! Dilber, Welladowlaryň öýleri nirde? Ho, maşynyň girip barýan howlusy. Ýer bolýar. Hoş sag bol. Beh, Alty näme etdikäň-eý? Welladow kim? Men. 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 Welladow Alty kim? 1953-nji ýylda eneden doglan. Haýsyňyz? Näme boldy how? Toba näme boldy kaga? Be. Be. Men Welladow Alty. 1953-nji ýylda doglan. Boýum bir metr 64 ýarym santi. Agramym 53 kile. Ýene nähili soragyňyz bolsa soraber. Men seni äkitmäge geldim. Düşnüklimi? Maşyna münmegiňi haýyş edýän. A-how, oň etmişi näme? O ýerde göreris. Alty jan saklasana. Boş. Sakla! Sakla diýýän! Sakla motory diýýän! Meluş! Meluş dur! Toba toba biziň tohumymyzda milisiýa düşürýär. Kakam pahyryň bu masgaraçylygy görmänem bir gowy bolupdyr. Gitjegem däl görünjek onda. O nähili görünjek dälmişiň? O näme bize kezekimişmi? Siz gitmeseňiz biz gideris. Al! Al çagaňy. Al senem gyzyňy. Hany? Be! Jahan, men saňa şäherden ýalyjak getirdim. Özi-hä göwnüňden turaýsa gerek. Mergen, seň bilen gürrüňim bar. Gapy bar ahyry, gapy! Gapy diýseň gapy bor, penjire diýseň penjire. Näme diýsene? Bilýäňmi, men näme pikir etdim? Haçan sen öz kelläň bilen işleseň, şonda tutarys. Hah! Hä? Hä, näme etdik? Bagyşlaň! Siz näme üçin beýdipsiňiz? Men-ä hiç zada düşünemok. Milisiýa arz edipsiňiz. Ýa Mergen seň işiňmi? Sen söýgüliňden beýle zada garaşma. Özüm habar etdimmi, jogabynam berer. Goý bilsin. Naçalnik! Näme naçalnik? Naçalnik, naçalnik. Şu ýere gelseňiz hemmäňiz şeýle. Naçalnik! Naçalnik! Näme, at dakjakmy? Geç, otur şu ýerde! Hon-ha aňyrrakdaky ol. Ol ala köýnekli ana gyradaky. O seniň ol ogluň ady nämedir-e? Haýsynyň? Ýok, o meňki däl. Seňki. Ejeňe aýt, meniň äýnegimi getirip bersin. Gyzym, sen näme işleýäň? Menem milisiýa aýdaýyn, kaka. Gel onda ejejigim, gel bärik hany, gel. Daraň, alyňa tamam. Hany biziň inimiz? Ýürek bulant. Indi sypmarsyň. Alty! Nirä barýaňyz, eliň çörek bilen şalgam ýaly bar okama. Ýoldaş naçalnik, Altyjany türmä basma görüň. Ol entek çaga ahyry. Men Wellat agaň neberesine belet. Siziň maşgalaňyzyň erbed-ä bolmaly däldir. Uly agaňyz bilen atly goşunda bileje söweşipdik. Geçiň, geçiň. Salowmaleýkim. Gözüň aýdyň. Gözüň aýdyň Alty. Salowmaleýkim. Sag-aman çykypsyň. Boşatdylar, boşatdylar. Hä, ony boşatdylarmy? Hawa, boşatdylar. Naçalnik gaty gowy adam eken. Be, be. Alty! Alty ýetdi, eý, Alty! Alty ýetdi! Al gyzym, ýöne şu bir suwa ýak. Gyzym, azajyk çaý demläp berewer. Bolýa kaka, bolýa. Kelläm ýarylyp barar. Bolýa. Bu dogtor bilen birle işiň düşmesin. Bah, geçirlikler-ä gowy adam eken-eý. Al, Baba aga sen bolsaň, tutsaň allajyk ötäýtýädi. Aý, gaty gowy adam-a. Okuwlar niçik, Altyjan? Okuwlarmy? O hiç ýerde okanok. We, o nähili okanak? Hany, okýan diýip ýazýardyň-a. Ýazýardy. Ählimizi aldapdyr. Konkurs uly boldy. Ýykyldym. Ýykyldym! Bäşim! Bäşim! Ýuwaşrak. Çagalary gorkuzarsyňyz. Onuň ýöne gahary geläýendir. Iýiberiň. Kakam pahyr okuwa ýollanda alym bol diýip sargapdy. Biziň aramyzdanam Ylymly çykgyn diýipdi. Görýäň ol senden-ä. Kakam meni ugradanda adam bol diýipdi. Durmuş çylşyrymlydyr, öz ornuňy tap diýipdi. Hüh, ýagşam bir ornuňy tapypsyň, ýatak süpüriji. Hüh. Iller öý-işik bolýar, jaý salynýar, maşyn edinýär, kosmonawt bolýar, a sen dert artýaň! Bäşim! Nädýäň-aý? Bagyşla. Ýoldaş Pälwan, siz meni şeýdip omzuma alyp ýörmeli däl. Togta, togta. Öwez, ýoldaş Pälwan! Waý bulary! Mergen, bular aralaşan uruşjak bolýarlar. Saňa näme gerek? Jan dost, Meleguşy aýtsana. Hä. Şeý diýsene. Hawa. Meleguşymy? Hawa, Meleguşy. Birden pyt-pyt etdi-de O ýatyberdi. nähili pyt-pyt etdi-de ýatyberdi, ugruna seretmeseň ýatyberer-dä, gözüň ýok boluň ahyry keýgim. Men ýanyndan aýrylamok ahyry, pyt-pyt edýär-de ýatyberýär. Tehnikaň diline düşünmek gerek, a siz bolsa tä daň atýança Eý, beýle-de bir zat bormy ahyry? Ýeri, siz näme aňalyşyp dursuňyz? Heleý eden bolmaň, sizem şundan gowy däl. Alynda näme etmeli? Ýöne eje gerek. Hany, nirde pyt-pyt edýär? Ine, belaň körügi şunda. Muny nirsine ýelmemeli? Men näbileýin. Ahow, mundan seň başyň çykanokmy? Agy! Tizräk bolsana! Ýigriminji asyryň tehnikasy-da. Hany, bagyşlaň. Ynha biýa boldy. Geç geç hany barlap gör. Barla. Gör. Ýer ýigit indi näme işlesem diýýäň? Öýlenäýsem diýýän. Gaty gowy, gaty gowy. Kolhoza-da adam gerek. Bu ýyl borçnamanam has ulurak alaýdyk. Belki, mehanizator borsuň, a? Aý ýok, meň tehnika bilen aram ýok. Aýby ýok, aýby ýok. Isleseň gurluşykda işle, isleseň fermada işle. A eger halasaň, çöle çopan edip ibereýin. Bolmasa, ynha, gyzlaň arasynda kolhozda pagta ýygarsyň. Maňa melewşi beräýseňiz-le. Melewşi? Birden şu ýere degen bolsa näderdiň? Başlyk şuňa bir gol çek gör. Hany äberiň, indi özüm goýaryn. Altam-a Melewş diýip ezelenýär. Niçik görýärsiň, ferma? Goý ol doňuz baksyn. Men Melewşi gowy görýän. Mämmet aga, bolýa diýäýseňiz-le. Ýer boldy-laý. Meň sizlik bir işim bar. Mämmet aga, geliň gowusy hyrydar barka şu Melewşi satalyň. Alla bar, how, men hut öz gözüm bile gördüm. Auksionda ummasyz altyn pul berýärler. Onsoňam bir pikir edip görüň. Indi at kime derkar? Erteki gün Gyzan bazarda ony bir şaý almazlar. Oňa deregine ullakan ferma gurup boljak, bir süri malakowoz alyp boljak. Weý, neme gol çek, gol çek. Me al, göreris. Pikirlenişeris. Eý-waý. Hawy, Dilberjan, men seni gözläp-gözläp ýöne zordan tapaýandyr. Dogrusy, kakaň bilen-ä gürleşip bilmedim. Ýöne ejeň welin, seň ýalak ferma ýigit tapsam armanym ýok diýýär. Men jogabyňa garaşýan. Ýekeje gezek kädi, toý tutaýmaly. Şeý diýýä. Hawa-wa. Durdy. Bak. Durdy ya sana. Kowalap durma çagany. Ýüzüne sen atsaň bilen. Waý, waý, waý. Sen ata bilmezek bolsaň, şeytana rolunu bilir misin Guray? Ine sana. Olar bir jigit bolmuş. Hele hey. Ay la hele. Ine sana. Näme oňa azar berýäň? Gowusy kal hele. Ol entek çaga ahyryn. Ay kal dedim kal. Il-günden bir utansana. At egniňe içmegini. Gahar götürme diýär. Külüni çykarypdyr. Maňa melewşe gezdirip okdy. Goý aglama. Ynha muny häzir derrew bejereris. Ine ruluň-a. Salowmaleýkim Golça Gülüji. Aleýkimessalam. Amanlyk, Öwezjan, sag-aman geldiňmi? Hawa, geldik. Tüweleme. Öwez fermadan sowgat. Waý, Üýtgeşik Taňry matadyr. ýalkasyn. Men muny Özüňiz auksiondan köýnekdir. getirdim. Nätdiň? Baba aga bilen gürleşip bildiňmi? Sowulyň ýoldan, hup! Haý, bihepbe. Tüýs bir ulalma bolman geçen. Bihepbe diýdi goýar. Gel kömekleş. Eý, küş! Eý! Gatyrak sürsene, bolsana çaltrak. Wah, şu wagt aýagymyzyň astynda tigir däl-de meleguş bolsady. Onda ikimiz edil guş bolup uçardyk. Aý, melewşa satýalar-laý. Sen nirden bilýäň? Iller şeý diýýär. Aý, ýog-a. Bilýäňmi näme? Bar melewşiň uýanyny getir. Satylmaka çap bir hezil edeli. Muny nätjek? Nirä alyp barýaň, hany aýt? Ýa bu seň işiňmi? Sag bol Öwez, gelip dur. Bolýa, gelerin, gelerin. Öwez jan al munyňy. Hä, Alty, gel. Men size myhmanyňyz ýeterlik-le. Onsoňam Öwez fermaň bar ýerinde biziň ýaly bihepbäň hiç köri ýok. Aha, sen-ä tüweleme, düşbüje ýigit ekeniň. Altyjan, seň myhman bilen işiň bolmasyn, bar, bar! Ugra! A belki, myhman birisiniň garasyny saýlar? Heý, Alty! Heý, sen how! Diliňi sakla! Utanaňokmy? Ulyny-kiçini sylaňok. Bolşuň nähili? Siz näme beýdip, yrsaraşyp dursuňyz, baryň öýüňizde sögüşiň. Agy, sen bol. Belli ber. Ýene bir gezek aýdýan, ýa men, ýa şol. Toba! Ha? Bular bizi öýümizde-de goýjak däldir-ow. Bäşim, eýgilikmi? Wiý, Bäşim bi senmidiň? Men-le. Hany? Muny basymrak ur. Hany şo bihepbe. Wah-eý. Men oň iňini boýuny dessek ederin. Meniňçe bolsa entek näme görýäň? Men ony ýola getirin. Men ony ýere girenem bolsa taparyn. Beýle walla. Be. Al how. Sag bol. Türkmençilikde soralygma durulýan däldir weli Çary seň näçe dogmaň bar? Öňňül biziň aýala on çagaň bar seni giroý edýäs diýdiler. Ondan soňam Hudaýa şükür iki sanjygy boldy. Tüweleme, tüweleme. A Bäşim seňki näçedir? Bularam birini gaýrat edäýse giroý bolýarlar. Döwlet aga, obanyň ýaşulusy bolanyňyz üçin sizi bir maslahat bilen çagyrdyk. Şütüki inimiz Altyny nätsekkäk? Aý, oňam aýagyny baglaýmaly bor-da. Öýeriň diýsene. Ine, bu boldy Döwlet aga. Mele goşum mele goş, Getirme sen ýele goş. Ganat açýar arzuwymy heý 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 Seniň bilen bile goş heý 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 Ganat açýar arzuwymy heý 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 Seniň bilen bile goş Çap atyma çap, çap atyma çap, Çap atyma, çap atyma, çap atyma çap, Çap atyma çap, çap atyma çap, Çap atyma, çap atyma, çap atyma çap, Gara gözli gülümi, wah gülümi, gülümi, Nirde bolsa tap-a-tap. Gara gözli gülümi, wah gülümi, gülümi, Nirde bolsa tap-a-tap. Aldyň uly ady sen, Ýaş kalbymyň bady sen. Gaýgy etme gyratyň sel heý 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 Alty barka zady sel heý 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 Gaýgy etme gyratyň sel heý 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 Alty barka zady sel. Adyna Meleguş diýdiňmi? Hawa, hawa. Şol iňlislere satylan atyň neslinden bolmaly. Adyna mynasyp. At ene Meleguş. Wah, guş diýseň guşdur-la. Aý, bi janawer mal dagam däldir. Şeýle bir horandyr ol ýaly ak-gök diýmän öňünden çykany urup durandyr. Gaty bir semizem däl, garram däl. Öwez Allaý bäri. Hany Meleguş, bulara bir özümizi görkezeli. Hop, gal! Ýa, bu at däldir gözüňe söweýin, artistdir, artist! Hop, hop, gal, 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 hop! Gaz boýun, göwüslek, sagrysy meýdanly, bu zeýilli atlaň dünýäde diňe üç sanyjagy bar. Olaň biri-ä biziň Melewşimiz, beýlekileriniňem biri Angliýada, birem Hindistanda. Bulaň atasyny Laçyn diýerdiler. Ol 19 gezek döw baglady. 19 gezek! Berekella. Bular ýaly aty gazygynda garretmek külli günädir. Ertiriň özünde Pýatigorska ugradyň, auksiona. Auksiona? Hawa, hawa. Jigi janym ýatypdyr, gyzyl güle batypdyr, Gyzyl gülüň tikeni aýajygna Ýeňňe! batypdyr. Ýeňňe! Oguljeren ýeňňe! Gelneje! Waý, Öwezjan, bolup gelşiň nähili? Ýüz-gözüňde gan-pet ýok-la, eýgilipmi beri? Näme, biri ölüpmi? Biri bolsa biz bu ýerde bolmazdyk. Ho, mazarystanda bordyk. Waý-eý! Agşam oba Ogry çozupdyr. Indi nähili borka? Aý, nähili boljagyny-a bilemok welin. Meleguş tapylanda-da gowa bolmaz. Öten agşam Alty nirdedi? Öýdedi. Ýöne sallançakda däldi, içerde ýatdy. Içerde diýsene. Goý ýatsyn. Durdy, ýok açaly. Alty kaka, eşitdiňmi, Meleguş ogurlapdyrlar. Juma jan, Akja, Bahar, Gözel, baryň el-ýüzüňizi ýuwuň. Tiz, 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 tiz. Serdar, Nurby, baryň gelnejeň nahar goýýa. Baryň ylgamrak. Güljan, şu zatlary şu ýerden aýraýsaň bolmaýamy? Maýa jan, gelnejeň nahar goýýa. Ylgaň! Iý, Alty jan, iý, noş bolsun. Şeýde menden başga süýji nahar bişirip bilýän bolmaz. Iýiber, Altyjan, iýiber. Dogrudanam gelneje, seň naharyňy näçe iýseň iýip oturmaly. Seň naharyňam Halys irizdi. Günde gowurdak. Günde peýnir. Heý, ýylasy bir zat bolmazmy ahyry? Iýiber, Altyjan. Iýiber, ýüwürjim. Men saňa aý ýaly gelinligem taparyn. Be, o näme üçin sen tapmalymyşyň? Ozaldan bäri göz astyna alyp ýörenim bar-a. Öz altymyzy özümjik öýererin. Iý. Waý waý. Sabyr et. Wiý. A gyz, o haçandan bäri siziň altyňyz bolýamyş? Toba tagsyr. Şu pille bal ýaly edip, agzyny şapbylladyp kimiň naharyny iýýär? Bal ýaly. Wiý, hany, şunam iý bakaly, kimiň naharynyň bal ýalydygyny Ras meň naharymy halaýan, meň saýlan gelnigime-de göwün ýeter. Iç Altyjan. Altyjan hany bäriň bak. Ýok, men. Men! Men! Ýok, men ölerin! Men! Tagamyň hakyna belaň depine goýma ýeňňeleň gepine hakyna tapma görmersiň Amin. Toba! Meň eziz gelnejelem. Meň aladamy edeniňiz üçin köp-köp sag boluň. Siziň adamyňyz bar. Çaga-çugaňyz bar. Men öz başymy özüm çararyn. O nähili? Men gitdim. Wiý. Nirä gitjek? Nirä? Meň üçin hemme ýollar açyk. Hatda gapylaram açyk. Häzir. Nirä gidýän? Eýläkmidir, beýläkmidir, sagamydyr, solamydyr, eýläkmidir, beýläkmidir, sagamydyr, solamydyr, eýläkmidir, beýläkmidir. Hä-hä, eýläk gidýän. O milisäň til kakaryna garaşýançaň, Atabeýle-de dursun, hatda heleýiňem ogurlap gitjekler. Men size näçe kerem özelenip aýtdym. Gyzyl pula geçýäkä satalyň. Satalyň, ho-ow, bir süri malakaboz boljak diýdim. A siz bolsa meň diýenimi etmediňiz. Ynha, indi özüň jogap ber. Milisiýa diňleýär. Saryhan, men ony tapdym. Tapdym. Berekella. Onda men şol ogryň Familiýasyny ýazaýyn. Däl how yzyny tapdyk yzyny. Yzyny? Eý, öwez, näme işleýäňiz-eý? Eý, öwez! Öwez! Waý, ynha ol. Eý, dur! Bytdyr saňa ataryn! Eý, geliň itekler! Boldy, boldy. Indi sowulýarys. Nähili munam? Öwezedi öwün diýseň. Aýrylsana, seňki näme? Şo men tapdym diýen öwüner ýör. Häý, akmak. Hä, görýäňizmi? Tüýkesme ogry eken. A näme öwläň? Görýäňmi aýagyna tigir dakylyp gelipdir. Adamlar, eger men şuny saklamadyk bolsam, nähili ogryň gelenini subut edip biljek. Her zadyň tärini bilmek gerek. Babaň gözüň aýdyň meleguş tapylypdyr. Han men kemilem. Han meleguş bar. Wah, seniň meleguş tapan gözleriňe döneýin. Alty, Alty jan! Bar, Goçgula aýt bir bedre süýt getir. Eý, Goçguly, şuňa bir bedre süýt ber. Meleguşy ýakalyň. Fotograf, näme alsaň al-da bizem bir surata düşür. Häzir. Ýekeje minut gaýrat et. Hop, ine, şeýle. Ine boldy. Hany min motora, ýör! Näme boldy, näme boldy? Nire? Näme boldy? Heý, Pökgi Mira, Meleguşy Alty ogurlapdyr. Aýu, aýu! Eşitdiňizmi, gyz, eşitdiňizmi? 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 Näme, Baba seýsiň gyzyny ogurlapdyrlar. Aý, goý-a! Gyh! Biz-ä şunça ýaşap entek kempir ogurlandy diýip eşitmändik. Mundan öň jüýje horaz ogurlanardy, eşek ogurlanardy, indi nobat kempire geldi. Tabyllar çoduny taşlap hiç ýeňňe çekýär. Podpolkownik näme diýer? Bir gezek günäsini geçdi, iki gezek günäsini geçdi. Her zadyň çen-çaky bar ahyry. Men-ä gitjekgä. Altyny boşatmazlar. Men gitjegem däl, görünjegem däl. Bäşim. Nädersiň? Näme, badamlar ýabymy? Bäşim, bäşim. Nädýäň-ä? Bagyşla. Päkiňi çaldyňmy? Dogry dawaly. Ýeri, hü? Hawa, podpolkownik Ataýew diňleýär. A, senmi başlyk? Salam, salam. Seň jaň edeniň gaty gowy bolaýdy. Alty? Hawa, şu ýerde. Tussag ederis. Ýok. Bir gezek bagyşlap biljek däl. Sag bol. Meň özümem köpden bäri seň ýanyňa barjak bolup ýördüm. Hoş, sag bol. Men düşünýän. Adam ýaşlykda ata-da minesi geler, maşyna-da minesi geler, gämide seýil edesem geler, samolýotda-da uçasy geler. Ýöne seň isläniňi edip kada-kanuny bozup ýörmegiňe ýol bermerin. Galyberse-de sen mugthor. Obada artykmaç adam. Hawa, hawa, artykmaç. Men bir zada düşünemok. Özüň bir pikir edip gör ahyry, oglan. Institut taşladyň. Brigadaň işi ýaramady. Iliň gözünden düşdüň. Indi seni jezasyz goýar öýtme. Dur bakaly, senjagazmy? Ýoldaş podpolkownik, siziň buýrugyňyz boýunça Saryhan şu ýerde. Ýoldaş naçalnik. Besdir! Sensizem işim başymdan agdyk, kelläm güwläp dur. Men ogurlamok. Eýse nätdiň? Sen näme berip görme-görşe getirdilermi? Ýöne gizledim. Barybir, sen ogurlapsyň. Saryhan, protokol ýazaga-da işi suda geçir. Ýest, ýoldaş naçalnik. Meň golumy goý. Ýest! Sizem maňa düşüneňizok. Ozal pikir etmeli ekeniň. Nahak. Otur. Otur! Garagyz çaýjagaz goý. Mollum bordum. Çagalary okudardym. Ylmy işgär bolup bilerdim. Ýöne Kadyr aga. Siz maňa düşüniň. Aýdyber. Ýaramaz mugallym bordum. Erbet alym bordum. Men atlary gowy görýän. Atlary hemmelerem gowy görýär. Ýoldaş naçalnik çaý bireýýäm gaýnady. Sag bol. Tussaga äkitmäge rugsat ediň. Aý ýok ol tüweleý satsaňyz-aý walla. Şundan eşek alanyňyzam gowy. Bäşim, altyn çykaraýan ýalylar-la. Men siziň gözüňize gara boldum. Ynha indi maksadyňyza ýetdiňiz. Senem, Öwezem, Bäşimem, baryňyz, baryňyz hezil ediniň. Indi men özümiň artykmaçdygyma düşünip galdym. Heşelle kakam. Men gitdim. Gyzmalyk edýäň Alty. Giribilmediň geläýmeli ekeniň-dä, aýyp zat ýok ahyryn. Seňem öýüň bar. Agalaň bar. Ýakyn dost-ýarlaň bar. Näme onsoň, ol menem. Näme diýesiň barýamy? Hoş, men gitdim. Ozal dek gezerler. Günaşadan milisiýa düşýäň. Ýene biz günäkär. Hoş, sag bol. Gitseň gidiber. Güljan näme boldy? Bar ýagyňyz alty boldy. Alty boldy. Içiňiz ýansyn. Hiç ýana gitjek. Soňky wagtda böýüň maslahatçysy köpelipdir. Özüňden gör, Altyjan Altyjany depäňe çykardyň. Aý, barsana. Baba täzelik eşitdiňmi? Ýok. Men öýlenýän. Hawa baba, häzir bir toý toý boljak. Gowy iş edýäň. Ine çagyryş bildin al, meň elim boş däl. Dilbere-de Bolsun. Häzir birje min. Bilýäňmi baba aga, şeýle bir toý boljak. Hawa, motor, maşyn. Bilýäňmi näçe motordyr taksi boljak. Ýok. Dilber jan, sen gyzyň ýoldaşy borsuň. Nämedir, gelniň ýany bilen gidýän gyzlara näme diýendirler, nämedir şol? Nämedir? Boýdaşym ýa-da. Aý, berekella! Sen şoň boýdaşy borsuň. Bolýa. Öýlenjek ýigitmiş-de, erni bir ýere baranokdy. Agyz alty dostuna-da birini tapaýmaly eken. Altaşy bolşy bilen kim bardyr? Aý geçi, geç, öý, şş! Oglanlar, azajyk häkiňizi alyň. Salowmaleýkim Dyrra aga. Saglykmy Mergen? Mergen, toýuňda motor çapyşdyrjagyň çynyňmy? Baý şeýtseň hezil-ä bor. Şeýle bir çapyşyk boljak. Hyrrrrrrrr! Ýuwaş, ýuwaş! Haçan sen akyllanarkaň? Mergen, ýuwaşrak. Salowmaleýkim. Waleýkim. Ine siziň soran kitaplaryňyz. Sag bol jan. Şumam soň öýlenjek ýigit. Nesip etse özümdirin ýoldaş podpolkownik. Ynha, çagyryş bildi. Alyň. Sag boluň, agzybir ýaşaň. Ony Jahana aýdaýsaňyzla. Atdan maşyn çykýar. Hawa. Ýok. Men maşyndan başga zada düşünemok. Şu meselede Alty kömekleşer. Ol atçylygyň professory ýaly-la. Be. Hä. Näme düşünmeýän zadyňyz bolsa, edil şaňkda. Oň ýaly bolsa. Hä. Onda Alty bilen bir maslahatlaşmaly borus-da. Hä, bilýän. Siz auksiona gatnaşjak bolýaňyzmy? Ýok-laý, beýle däl. Bilýäňizmi näme? O ýerde atlar şeýle bir gymmat. Alty Aşgabatda auksionda dişledi. Öwez ikimiz oňa tötänden düşdük. O ýerde atlar altyn pula satyn alýarlar. Oňa at diýseň, ähli zady ýadyndan çykarýar. Men-ä düýşünde-de atlary görýämkä diýýär. Alty malades-laý, her zat etdi, Melewşi satdyrmady. Beýle-de bir atyň aşygy bor eken. O kitabyňam aşygy, ine görüň. Sag bol gyzym. Konowodstwo, ýomut atlary, atlaryň anatomiýasy. Dogrymy aýtsam, biziň toýumyzda atly gelnalyjy bolsa özüm-ä gaty gowy görjek. Motoryň, maşynyň tüssesine çydar dagy eder ýaly däl ahyry. Onsoň bir-birinden ozjak bolup şeýle bir tozan turuzýarlar weli kimniň kimdigini tanar ýaly däl. Şu mehanizirowanyny toý tapan şu Öweziň özi-dä şu. Bä. Ýoldaş podpolkownik, biziň toýumyza geleweriň. Bor jahan, hökman gelerin. Köpden bäri gelnaljam göremok. Biziň obamyzda indi toý gaty köp boljak. Bolýa. Öwezem Dilbere öýlenjek, bahym. Ha, başlyk, näme beýle garaşdyryp goýaýdyň? Salowmaleýkim Mämmet aga. Salam Mämmet aga. Salam, salam. Ynha, haýyş etdiňiz. Altyňyz-a boşatdyk. Gaty gowy, gaty gowy, sag boluň. Ýöne ynha bir maslahat bar. Durdy! Salam! Salam! Ýadyňdamy ikimiziň eden şertimiz? Bahym gelnaljy gelýändir, ýadyňdan çykaraýma, bolýamy? Bolýa, bolýa! Aha! Kişi-de bolar! Min, min, sen gelniň ýanyna otur bula. Gel. Dilber! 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 Haw, sen arçaksyň. Ýör-ow, bu bolup ýörsüň nähili obaň içinde taksyň yzyndan ylgap ýörsüň? Hä? Näme, bijaý ýeriňden arça gaýdymy? Men ardanam beter zat çakdy. Menem-ä toýa çagyrtdylar, ol satlygyny dymalap ýetişmedi. Aý, göreris-dä. Baba gidýän-ä? Näme? Ýogsa-da baba aga, men sizden bir zat sorajak bolýan welin. Näme, senem öýlenjek bolýaňmy? Menem häzir Goncagül gelnejeňi ýaşadyla tanşyraýsammykam diýýän. Wiý, doňuz ölse-de Menem hor-hory ýatmaz. Ýaşajyk gelin ilkinji seni aýalymy ýaly. kaçypdym. Aý, gyz diýen zadyň tapylaryna gyza gytçylyk ýok. A bolmasa senem alyp gaçarlar. Şeýtseň iş düzelerdir gyz. Baba aga, men başga zat hakda. Sizde gadymy at esbaplary bar diýýärler-le. Bar, bar. Görüp bolmazmykan? Näme eder? Beýbe! Könekeý şaýlardyr. Bu şaýlary bilýäňmi nähili şaý? Aý men şu yradany bir ýatyraýynla. Bu şaýlary babam pahyr atama-da beren şol. Bu şaýlary dakyp öz ülkerim bilen Amyderýaň bilen Kaspiň iki arasynda dagyny goýman, gumuny goýman, meýdanyny goýman, eýläk, beýläk aý sürlendir-ow. 35-nji ýylda Moskwa baramyzda Pahyr Waraşilow bilen ýoldaş Budýonnyý şu atymyň üstüne çykarkada gylyjym elime alyp gätdimde, eýläk, beýläk ediberemde baý el Baba, biz oglanlar bilen çarpyşandyrlar-ow. maslahat etdik. Biz gelnalyjyny atly garşylamakçy bolýas. Alty jan, eger-de Baba Seýidiň başy dik bolsa, hiç wagt Meleguş satylmaz, satylýag arkaýyn bolaý. Sen şu şaýy Melewşe dak, bolmasa toýa gijä galarsyň. Hemme atlary weli gamça basyberiň, basyberiň. Oglanlar taýýarmy? Hany gelnalyjy gelsin Hany dur çamyr çiňjek Geçirdi göreris-dä. Dogry. Amanjandan al birini. Me. Abi! Nädersiň? Hany arabaňy aýyr. Hany aýyr dörbe. Birinjiden abi Aýyr, how, aýyr diýýän. Islese ýörýär, islemese ýöränok. Aýyr diýýän, how! Neneň gördüň Nähili adam eken-aý? Oňardyň Nurjan. Aý ýigitler geliň gowusy itekläp aýralyň hany geliň bärik hany geliň. Amyrat gel beýdip durma gel. Ýigitler güýjüňizi görkeziň. Bir, iki, üç, hany bir. Aý bärik. Ana hojagaz gyz Altijany alyp berjek. Hojagaz gyzy Altijana alyp bermersiň. Kim almalygyny özüm bilerin. Altijany özüm öýererin. Bizi toýa çagyrdy ahyrym, oglum. Ýaşuly bagyşlaň, maňa berlen buýruk şol. Bagyşlaň. Bildiňiz barmy? Ýigitler, beýtmeseňiz. Aýryl. Berekella! Ýöne bu malaka bor-a däldir. Gelniňe bek ýapyş. Dur. Eý garmony, çek garmony, toýumyz toý ulaşsyn. Be, bu wagta çenli on ýerde gelin getirip boljak ahyry. Ahaw adamlar, öň geleniň bir tokly baýragy bardyr, ak tokly! Bolýa, aty şoňa bereli. Ýöne garamaty seň boýnuňa. Seržant Saryhan diňleýär. Ha, Saryhan senmi? Alty Welladowy häziriň özünde Mämmet agaň jaýyna getirmeli. Ýest getirmek. Nätjek bolýaňyz? Edýäniňiz näme? Duruň entek! Duruň entek, bir düşünişeliň how! Eý, adamlar! Eý, halha! Halha! Hä! Eý! Eý, sen tussag! Eý, men seni tussag etmäge geldim! Eý, sen tussag! Ýüň ýalyk, saňa-da ýüň ýalyk, şapyrdyk, sary öýme, ýel ýyrtan. Hany bildiň bolsa. Men Öwez-ow. Aý, bolsaň boluber. Men Öwez diýýän-ow. Ýok, bizi goýbermeýär. O näme goýbermez? Hany. Gadagan. Goýbermez. Bildiň bolmasa goýberjek däl. Ýok. Ýok, ýok bolmaz. Aý, düşüniň-how. Ýok, Toýuň guramaçysy meniň özüm-how. Bolsaň boluber. O näme? Aýyp, sen aýyp. Bildiň bolmasa. Bar, aý, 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 aý. Saklasana bir seredip hezil edeli-le. Sem bol! Haý, Melawus! Dur diýen Melawus! Dury! Haý! Wah! Sakla! Sakla meni uruşdan atyp gidýär! Sen bol! Başlyk! Melawuş! Başlyk! Alty! Başlyk! Sen! Başlyk! Melawuş alty! Ýene-de alty! Ahow, bularam myžžygymyzy çykarar. Dogrudan hem biziň ýaşlarymyz şeýle dabaraly toýa mynasyp. Möwsümde 20 müň tonna ak altyn jygyp bilýän gyzlar kimde bar? Elbetde, bizde bar. 19 gram gurçuk tohumyndan 80 kilogram pile alyp bilýän gyzlar kimde bar? Elbetde, bizde bar. Biziň jigitlerimizem gyzlardan kem oturanoklar. Her birden iki tonnadan aşyryp süýt sagyp bilýän goçguly ýaly goç ýigitler kimde bar? Elbetde, şeýle ýigitler bizde bar. Her sygyrdan iki tonnadan Basyl aşyryp ýygyna gowuşýar. Ýaşuly, toý, toý. Geçiň, geçiň. Geçiberiň beýläk, beýläk geçiň. Ýoldaşlar, obadaşlar, toýa gelen gadyrly myhmanlar, geliň şeýle ýigitleriň, şeýle gyzlaryň saglygyna bulgur dolduralyň. Jahan bilen Mergeniň saglygyna götereliň ýoldaşlar. Saklasana! Hey, hey, nädýäň? Altyjana seret, iş bitirdi. Näme boldy? Uksus. Ýoldaş podpolkownik, siziň buýrugyňyza görä jenaýatkär tussag edildi. Ýeri, boýnuňdaky näme? Baýrak, ýoldaş podpolkownik. Al oglum Alty. Men ony saňa bagyşlaýan. Emma aty harlama, bu biziň guwanjymyzdyr. Toýuň gurluşyny neneň görýäňiz? Al onda bulguryňy. Hä, aý, özlemizdir, muňňalak toýuň gapdalynda görünsek, oň hiç kemi galmaz. Gel bäri, gel bäri!